Bana ýükler egmedi dostlar. Kerkä ýöremeli ýükler. Iki sany komplekt plattamyz. Bulam zatlar. O, o ýerleşe. Maçalkalary. Dowam edýär. Dostlar Saýat etrabyndanam artyk indi we Kerki etrabyndanam iki filialymyz boljak nesip bolsa Biznes Türkmenistan kanalynyň. E, palata da alybiljeksiňizler, başga-da biznes enjamlaryny alybiljeksiňizler. Towarlarymyzam gün geçdikçe köpeldip otyrys. Onda näme wideolarymyzy dolulygyna görüň dostlar, häzir näme gelenlerini şu wideonyň soňunda tanyşdyryp geçerler häzir işgärlerimiz. Essalamu aleýk mähriban ildeşler ine görşüňiz ýaly Biznes Türkmenistan kanalymyzda ýene ýüklerimiz gelmäge dowam edip dur. Bu arada biziň bir filialymyz Kerki etrabynda-da açylandyr. Ine şu ýüklerimiz Kerki etrabyna gidip barýar. Filialymyza indi Köýten Köýtendag Magdanly tarap köý nemede Kerkiden hem alyp bilýär harytlarymyzdan. Ýüklenip otyr. Häzir gijeläp ýöreýär. Habarlaşyň Biznes Türkmenistan kanaly bilen galyň.